Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdyk baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şoň garaşdyk baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde Mukaddes Gurban bayramynyň 2-nji güni. Bayramyňyz gutly bolsun hormatly adamlar. Bütün musulman dünýäsine belenilýän bu bayramçylyk edez ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň fermany bilen belenip geçilýär. Diňjalşda belenilýän bayramçylyk günlerine bereketli türkmen ojaklaryna milli tagamlar taýýarlanyp, maşgala awdançylygy, il agdyberligi, ýurt asudalygy, milletizmimiziň tutumly işleriniň mundan beýlegim rowaç bolmagy dilek edilip sadakalar verilýär. Gurbanlyk sadakalaryňyz beýik bir waryň dergäkinde kabul bolsun edip dileşler. Bayramyňyz gutly bolsun. Şoň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Daşow vilayatyna iş saparyny amala aşyrdy. Döwlet başlygymyz ol ýerde täze ýaşaýan jaý toplumynyň hemem vilayatda gurulan türkmeniň Agoý binasynyň açylyş däwrelerini gatnaşdy. Ýer bilen hormatly prezidentimiz Daşow vilayatyna ugramak üçin paýtagtymyzyň halkara howa menziline geldi. Paýtagtymyzyň halkara howa menziliniň hormatly prezidentimizin uçary Daşow vilayatyna tarap ugraldy. Brasalarymdan döwlet başlarymyň uçary Daşow şäheriniň halkara howa menziline gelip gönni. Howa menziline arkada prezidentimiz mehirli garşylandy. Hoş geldiniz Daşow'a, elin prezidentimiz. Awsadymdan güller açar, çaylar howa kendine. Dile baydan halkısı, dowlatdyr prezidentimiz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Safarınız kutlu olsun, adamlar bahtlı olsun. Bahtiyar ramallı çelik il gülüm, gülden görkli bak verdiler arkada. Size alkış, ayya coşlu bir bugün. Daşow'a hoş geldiler arkada. Öğretmenim, koca şahat kenarı. Ne kırkırlı taşlardınız dünyayı. Türk vatana hayran edin dünyayı. Hoş geldiniz, bak verdiler arkada. Adamların toyduruşup rahat bayfasın. Vurmak görellendir sağlık baydağın. İyilin aydyan, bakı batın aydımın. Ulak yaşa tavrili arkada. Öğretmenim, koca şahat kenarı. Ne kırkırlı taşlardınız dünyayı. Türk vatana hayran edin dünyayı. Hoş geldiniz, bak verdiler arkada. Hormatly adamlar, mehriban vatandaşlar, biz rahmet söýür adamlar ýaşaýan bereketli Daşow toprağyna Mukaddes Gurban bayramynyň bellenýän sahawatly günlerine gowy sebäp bilen geldik. Şoň vilayat merkezine täze ýaşaýyş jaý toplum şeýlemen döwletli döwranymyzyň şaýady. Toy bayramlarymyzyň mekany boljak. Türkmeniň Agoý binasyny we beýleki bir näçe deshalary dawralaşyp ulanmaga berer. Men siziň ähliňizi mübarek Gurban bayramy hemde täze binalaryň açylyp ulanmaga berilmegi bilen tüý törekden gutlaýar. Hormatly adamlar, Türkmenistan parahaçylyk anlaşmagyň watan diýilip alan edilen ýyllar Mukaddes garaşdyrmanyň şanly 30 ýyly uludan toýlanýar. Ýurt garaşdyrmamyz bolsa bagtymyň göz başy. Ösüşlerimiziň bağdalygy, bilen sepitlerimizin gönelligidir.
halkymyzyň ihlasy hem zähbetiniň alham çeşmekdir. Şoňra da bihem şanly sene münasibetli ýurdunyň ähli sebitlerini iri önümçülük hem durmuş medeni maksatly binalardır, desgalar iridir asıl işe giýerdir. Sen bilşigär. Ýan ýakyny biz Lewap bolatynyň Kerki şäherinde halkara howa mendilini. Türkmenawat şäherinde bolsa Türkmen Akkoy binasyny ulanmaga berdik. Geçen hepde de Balkan welaýatynyň Jebel şäherinde Döwrewap howa mendiliniň düýün tutup welaýat merkezi Balkanawatda Türkmeniň Akkoy binasyny dawaraly ýagdaýda açdyk. Ben başta aydysym ýaly bugün bolsa şu ýerde ýurdumyň Daşoğul welaýatynda hem bir näçe iri ýetgalary ýaşaýyş jalyny asyp ulanmaga berýär. Biziň amalaşyryň, işlerimiň ähleti, mehriban halkymyň awadançylygyny, bagtýar durmuşda ýaşamagy bir karar döwletimiň mundan beýlekde hemme tarapdan ösdürmäge gönükdirlendir. Hormatly adamlar, näşun Daşoğul şäherine ulanmaga berilen 15 sany 4 katly 368 öýle täze ýaşaýy jaý bir häzirki döwrüň ösen talaplaryna laýyk guruldy. Olarda ýaşamak, din zalmak, çağlary terbiýelemek üçin ähli şertler hem döredildi. Şolardan 48 öý ýaşaýyş jaýyny mätäş adamlara niýetden bina edildi. Olayat häkimniň hem buýrmagyna Röwşen Husuly Kärhana tarapyndan gurulan Türkmen Akkoy binasynda hem milli binaýarlyň ajaýyp hem däpler bilen täze gananan üstünlükleri aýratyn hem sağlaşyp hem döredýär. Güneş ülkämiň Demirgazyk welaýatynyň merkeziniň barha gözelleşýän görküni görkoşuk hem bu bina döwletli maslahatlar hem dürli halkara hem çärelerini geçirmäge de niýetlenendi. Akkoyda şany seneleri bayramçylyklar hem toy dawralaryny şowkun aýdy misaly çykyşlary at üstündäki oýunlaryny guramak üçin hem ähli şertler döredildi. Öýdürüşi bina hem bu ýerdäki Bağıt köşkü, toy dawralar merkezi, 10 000 orunluk sport toplumy. Da şol mihmanasy ýaly kaşan desgalardan ibarat bolan täze binalarlyk toplumyň üstüni ýetirir. Welaýat merkeziniň binalarlyk gymmatlygyna öwrülip adamlaryň iň gelim hem gidimli mekanyň biri bolar. Öýdürüşi desga şäher urluşy hem sunutunyň ýazyky talaplary hem milli binaýarlyň aýratynlyklaryny nazara alyp Döwrewap guruluşy kirişdelerdir. Enzamlary ulanyp guruldy. Ol ähli görkezler oýunça hem dünýä ölçeklerine doly laýyk gelýär. Näme uly toplum 3000 orunluk köp ogurly zalan ibaratdyr. Umumy meýdan 21 000 ine 4 metre olay bolan Akkoyň beýikligi 40 iňi hem 80 metre ýetýär. Akkoy ýanyşyk ýerler hem doly awadanlaşdyryldy. Onuň daş töwrüne köp sany türli hem de bedek agaçlar oturdur. Bağı sanyna ýugurly. Şeýlem bu ýerde köpçülükden dawaraly hem çärelerden geçirilýän binahy ulanmaga berilýär. Bu ýerde şäheriň ýaşaýjylaryň hem de mehmanlaryň medeniýetli diň jalmagyny gedenli çem etmeňi talap alaýyk gurmak üçin ähli şertler hem döredildi. Edi watandaşlar, biziň baý medeni mirasymyz bar. Bu miras bolsa milletimizi jewsleşdirýän, garaşyl watanymyzy düýpli özgertmäge hem ruhlandyrýan, ata-babalarymyzdan gelýän diýip hem desulary eýerýän, ol hem güýçdür. Öýdürüşli medeni hem gymmatlyklarymy her bir türkmen üçin mukaddes hem de buýsanç çeşmekdir. Gözbaşyny halkymyzyň eýhilmez alhamyndan alýan milli
medeniyetimizin tarihi şöhratlıdır. Şoňra da gurulup bulanmagy berilen ak goýun bedegine Türkmen ak goýlaryna mahsus bolan şekillendiriş usullary. Hususan hali göýlerden hem terimlerin şekilleri ulanýarly. Onuň giriligi hem milli däplerimiz tarapyndan bedelli. Äpet gapyanyň ýokarysynda eňsi halinin şekili yerleşdirildi. Ol mukaddes maşgala ozarın hem goraksyzyny aňladýar. Hormatly adamlar, ne ýakynna Balkan welaýatyna açan ak goýmagyň içi hem öreýän ýozgaşy oňdan bedelipdir. Daşy hem ýurtdan bir jykdym kem däl. Asla. Ähli welaýatlarda hem ak goýlar biri-birinden owda. Bu bolsa biziň ýaşyna binägerlerimiziň hem dizaýnerlerimizin ustaatlygy ýetişendigine hem şaýatlyk edýär. Biz bu ören hem goýanýar. Gaderli dawara gatnaşyjylar. Ak oý milletimiziň durmuş medeni mirasy bolmakdan başga da döwletlik ozagdyr. Maşala Agdeýerliň, Awadançylyň we türkmenleriň gadymdan gelen mihman söýürniň öýdüşi anlaşanlar. Geçmişde enşem ýerim döwletler gurup ak öýlerden dünýä ýaýran merdana halkymyz öý ozanyň hem hormatyny hemişe gursagyny götürüp ardylap aýap hem gorap geldi. Türkmen mukaddes ozagy bolan ak oý hem şekiline gurulan bu bina halkymyzyň taryhy medeni mirasy aýoly hem garýanyň ul hem hormat goýýanyň aýdyň hem mysal. Hem döwürleriň baglanyşynyň müňýylyklardan gelen milli däplerimiň hem dowamatlyň suwutnamaslar. Öý ozagyny durmuşyň özüni hasaplan atawalamyz jaýat ollaryny uludan tutupdyr. Saatlyk soğun bilen hem geçiripdir. Hem bugün biz hem şol gadymy däwe berip bu hem binalary dawra açyp ulanmaga berýär. Hormatly adamlar. Ýa watandaşlar, sizi mukaddes Gurban bayramy şeýleminde şol şäherniň görküne bir görk goşsak halkymyzyň milli hem gymmatly bolan türkmeniň ak goýym binasynyň we täze ýaşaý jaý toplumyň asyl ulanmaga bermegi bilen ýende ýa-da kem tüý sürekden gutlaýar. Gurbanyňyz kabul bolsun, täze jaýlar hem ak öý gutly düşümli bolsun. Hormatly adamlar, men siziň ähliňize bir jan saglygyny, maşgala wadançylygyny we malyp baran işleňizde bundan hem beýlekden ul üstünlikleri tüýçilikden arzu edýär. Sag bolun.
Mehriban arkadagymyz Bagtyar nesiller bilen söhbetdeş bolup, olaryň ukyp başarlyklaryny gyzyklandy. Soňra hormatly prezidentimiz dawarly ýagdaýda şowgunly il çarpışmalary bilen täze ýaşaş toplumynyň toý bagyny kesdi. Mirasımız harpam var, arkada da yarkam var. Kapa derek geleni karşı alır kapılık. Arka dağımızın aydışyalı Türkmenlerin kapısı durmadır hiç yapılıp deyip täze jayňyza kapılık sowgat getirdim. Kapyňyza baş bolsun. Aydınmız gelsin. Canly rowayetden ümit ündewler alıp halymyzyň ýüzüne dürle göýleri salyp hal getirdim agamjan. Ne diýetsin? Ondan hem adamlar, girin täze öýümüze, bir saçaga jem bolyp, başlaýyn we toýmyza. Toy olsun, şartda köp olsun, batýanlyk döwründe. Saranlanır taşanın, dost olur şartlanın, toy gülünne şovunne. Öyle toy olsun, şartda köp olsun, batýanlyk döwründe. Saranlanır taşanın, dost olur şartlanın, toy gülünne şovunne. Tam edip bugün, toy gülünne, şartlanın bugün, böldürdün gece. Assalamu alaykum gahman arkadaşlarım. Hoş geldiniz Mehriban arkadaşlarım. Hormatly prezidentimiz, sizin welaýatyňyza gelmeňiz biziň ilimizi, güýümizi galkandyrdy. Hormatly prezidentimiz, sizin başgalarymyza täze jaý sowgat bermeňiz biziň başgalarymyzy gowandyrdy. Gahman arkadaşlarım. Hormatly prezidentimiz, siz başgalarynyň awadan bagtyar bolmagyna giň mümkinçilik döredýärsiňiz. Janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun Mehriban arkadaşlarım. Soňra hormatly prezidentimiz täze jaýa göçüp gelen öý ýesi Uzakbay Esenow bilen söhbetdeş boldy. Käreneçi Uzakbay Esenow işi, durmuşy, maşgalyk dağlar barada hormatly prezidentimize gurrun berdi we owa ähmetkeşleriniň bagtly ýaşaş oruny iýligderli arada edýän üçin arkadaky prezidentimize tüý sürekden hoşarlyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda adam we onuň ýaşaş durmuş şertleriniň gowlandyrylmagy barada alada mühim ähmet berilýänini aýtdy. Üyesi halal zähmetden eşret tapanlygyny, ähli amatlykları özüne jemleýän ýaşaş çaýyna göçüp gelmek bagtynyň meser edenligini uly gowunç bilen aýtdy. Döwlet tarapyndan edilýän aradanyň owa adamlaryny uly zähmet üstünliklerini, hasy öňüňizlikli işlemäge ruhlandyrýanyny aýtdy we munyň üçin arkadaky prezidentimize ýene dergedek sag bolsun sözlerini aýtdy. Hormatly prezidentimiz hoşnýetli sözler üçin öýesine minnetdarlyk bildirip we täze jaýyň otoglarynyň ýerleşdirilişi, olarda döredilen şertler, mümkinçilikler bilen tanışdy. Ähli amatlykları özüne jemleýän otoglarda ýaşamak, oňoýly din jalmak, maşgaly hojalygyny ýokary derejede alyp barmak üçin döredilen häzirki zamanyň özüň talaplaryna we türkmen halkynyň öýdürüşi durmuş ulgamyna dol alaýyk gelýär. Täze jaýlaryň öýleriniň giň we ýagty otoglary, ýokary derejede enjamlaşdyrylan aşganalary bar. Jaýlaryň bedeginde milli ýörelgeler bilen häzirki zamanyň özüň tejribesi utgaşdyrylypdyr. Amman öýlerde amaty ýaşamak üçin ähli zerur şertler üçin edilipdir. Soňra Mehriban arkadagymyz 13 şagaly Bagtyar maşgala agdalarynyň ählisi bilen söhbetdeş boldy. Salam.
çılça. Ben 20 yaşında bol tarih vakitte cemaat ocağı müdürlüğünde rahmet çeker. Ve yaşlara direktörü mümkün sürgünümüz için çok sağ olun mahruana kadar. Hürmetli Prezidentimizden şu kararında rahmet çekip halkımıza hizmet edilmeliler. Mahruan kadar benim adım Eser Piyabar. Mahruan kadar akşe kadar da hamilleşti. Qallarına mümkün rahmet çeker. Mahruan kadar bir yaşlı için idealadalarımız için çok sağ olun mahruan kadar. O adamlar da hallar için idealadalarımız çok sağ olun mahruan kadar. Sizin canınızda ömrünüz uzakkan mahruan kadar. Tutacağız tümüşümünde meramı başla versin. Sağ olun mahruan kadar. İler kadağımız men edeni çağırdı. Hanım olsun zor demektir. 11. sınıfında okuyar. Mahruan kadağımız benim adıma yölüklen Petrağımın Cüzor demekteğinin 9. sınıfında okuyar. Elire tancan ben Gülfener ben elire tancan ben hoşgak veray. Aynen. Durmuşumuz bahtiyar şadiyandır günümüz. Halkımızın kahramanı uzak bol ömrümüz. Yaş nesiller bahtiyar güller açar yurdumuz. Ta oladir arkada uzak bol ömrümüz. Sizin bilen bahtiyar biz bahtlıyız. Ay çoğalım. Elire tancan ben elire ona varmılar. Elire tancan size hoşgak veray. Aynen. Sayağınızda gülaçlar, coşar çağa gönlümüz. Sağ ol edin arkada uzak bolun ömrünüz. Ay çoğalım. Mekrona tancamen, namacan. Mekrona tancamen size hoş kayıtlara. Aynen. Körpelerin dilerinde uzak yaşa arkada, ulu ilim yüreğinde uzak yaşa arkada. Arzuları hatil edip dünyana kadem basıp, halkımı da arka olup uzak yaşa arkada. Mekrona tancamen benim adım Şargol, ben size hoş kayıtlara. Aynen. Türkmenin adını aileme yayan, arkadarım, kavandarım, sağ olun. Halkını mahırlı, gün kimi soyan, arkadarım, kavandarım, sağ olun. Bunlar binalar belende galyar, ar yaşam taraklar sayana galyar. Diyar yurdumuza göre hayrana galyar, arkadarım, kavandarım, sağ olun. Ay çoğalım. Mahruane tancamen adım Ekbağdiyat. Mahruane tancamen size hoş kayıtlara. Aynen. Karasızlık şemali, ösüp dur merhem yali. Tattın ondan kemali, sağlar kadağımız. Çoğalım. Güzel kadağımız. Benim adım Aycahan, ben size hoş kayıtlara. Aynen. Taylar taya ulaşar, sağlar kadağımız. Yürekler kaynar coşar, sağlar kadağımız. Ay çoğalım. O çoğalım. Kahraman hem mehriban arkadağımız. Sizin ýa-da tagallaryňyzyň netijesinde köp çağaly maşgalalara uly golda öwrilýär. Kahraman arkadağımız. Siz olaryň ýaşaş durmuş şertlerini gowlandyrmak barada hemişe ala edýärdiňiz. Şu gün hem biziň maşgalamyzda ahlamatlyklary bolan täze giň öýüň towgat berilmegi muňa şaýatlyk edýär. Size ene yüregimden alkyş edýär Kahraman arkadağımız. Sizi terbiyelep yetiştiren oğlavat ejenin ömrü uzak bolsun. Biz Türkmen dinarları için oğlavat ejenin durmuş ýoly nusgalyk mektep bolup durýar. Men gyzlaryma boş wagtlary din çalyş döwründe tükin el işlerini nahar pişirmegi öwredýärin. Olary hünärli bolmaga ugrukdurýarin. Kahraman arkadağymyz. Sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak, mertebeňiz hassa belent olsun. Kahraman arkadağymyz. Sağ ol. Çoğalım. Ben yana, bu yana. Bak çoğalım asıptığına. Nemine çağızıqlamalı, oğlum oturuyorum. Hemmekse yetersin. 2 yılına durmuştu, doğru yol tapıp şunyalar. Çağızıqlı dünya indirmek ona. Hemmekse yetersin. Ulu bağıtta. Yani bir zat bilmeli, ilminde ama da dağ yalap. Arkamda yine devlet var. Sağ olun, Tanrı kılındın, sizin canınız sağ, ömrünüz uzak. Benim taşımız aman olsun, mehruan kadağımız. Hormatly prezidentime de köp çağaly agdy bir maşgalada bolýanyna şahatlygyny aýdyp, maşgala gymmatlyklaryny aýagyr saklamak, ula hormat, kiçin tiýlemek ýöreglerini dowam etmek bilen bagly meseleleriň wajypdygyny belledi we üýlerine bagyt awadançyk arzu etdi. Hemde maşgala agdalaryna ýödüniň ajaýyp towgatlaryny goşurdy.
Soňra mehriban arkadagymyz täze jaýa göçüp gelen Bagtyar maşgal agdalarynyň haýyşlary boýunça ular bilen ýadygärlik surata düşdi. Üýeleri şunuň ýaly şatlykly pursatda Gurban bayramynyň bellenýän gününe mihman bolmagyna, toý şatlygyny paýlaşmagyna, hoşallygyň nişany hökümine arkadag prezidentimize toý düňçügini gowşurdy. Hormatly prezidentimiz hemmeleri şatlykly toý dabarlary bilen tüý sürekden gutlap, birden ugrady. Yergelenine aýtsak 3 hektardan urak meýdany bolan ýaşaýyş jaý toplumyny 4 gatly jaýlaryň 10 mäşli guruldy. Olaryň ähli amatlykları özüne jemleýän 3 we 4 otogly öýlerden ibaratdygyny, şeýillikde 368 maşgala niýetlenendigini bellemeli. Şeýlik hem büýük toplumda durmuş düzümine degişli zerur desgalar, çağalar baglary, oýun meýdançylary bar. Toplumyň çägi boýunça ulug ýol çekildi. Ol häzirki zaman aşyklanyş ulgamy bilen üstün edildi. Jaýlaryň ýanyna ýoluň uğruna bag nahallar ekildi we göýük zoluklar düredildi. Merim bolşaýaly Daşoğul şäheriniň häzirki zaman ýörelerine laýyk gelýän täze keşfi emele geldi. Bu ýerde alınıp bolýan giňmeçli gurulşyk işlerini sebitiň durmuş ykdysaty aýdan saýaşykly ösýäni görnýär. Ähli amatlykları bolan ýaşaýyş jaýlarynyň gurulmagy durmuş maksady gurulşyklaryň esasy ugruna öwrüli. Şeýillikde adamlaryň ýaşaýyş durmuş derejesi ýokarlandy. Ähli amatlykları özüne jemleýän täze jaýlara göçüp gelen Bagtyar maşgala agdalarynyň arkadag prezidentimize hoşallyklarynyň çägi ýok. Hormatly prezidentimiz ýol ugry Daşoğulyň gaýry goýulmasy tiýil kömek merkeziniň ýanyna taklandy. Bu ýerde arkadag prezidentimizi taglyk goraş ulgamynyň işgärleri mehirli garşyladylar. Bu ýere ýyglananlary Gurban bayramy hemde Daşoğul vilayatyny gurşap alan dawarlar bilen gutlap, mehriban arkadagymyz çağalaryň saýaşykly ösüşi, olaryň saglyk barada kaladanyň döwlet siýasatynyň ilertirýän ugurlarynyň biri bolup durýanyny belledi. Garaşdyrmamyzyň şanly 30 ýyllygyna taýýarlyk görýän günlerimiz toýlar Takabatly Daşoğul toprağında da şanly senem nasibetli uly işler bitirilýär. Bu ýerde durmuş maksatly binalaryň açyş tawrasynyň Gurban bayramı bilen utgoşmagy biçäreleriň goşa toýu öwürlýänini bellep, hormatly prezidentimiz vilayatda gurulýan 450 ornuk köpürli hastahananyň, 150 ornuk onkologiýa hastahanasynyň saglyk goraş ulgamynyň işiniň netijeli häsiýete eýe bolmagyny möhüm orun eýlejekdigini aýtdy. Milli liderimiz şu işler bilen bir katarda vilayatyň çäklerine ekologiýa meselesine möhüm üns berilýänini belledi. Munyň özi tagdyn durmuş ýergelerini pogturandyrmak, keseleriň ýaýramana garşy göreşmekde aýratyn ähmetli bolar. Hormatly prezidentimiz howunarlygy metäş çağalara himayet bermek boýunça Gurbanly Berdimuhammedow adynaky haýyr takabat ganasynyň mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanýanyny aýtdy. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz şu ganadan täze ýürütülişdirilen tiýil kömek ulaglaryny bermek kararyna gelendigini ma'lum etdi. Döwlet başçylarymyz vilayatyň etraplarynyň we şäherleriniň hastahanalarynyň çağlar bölümleri üçin ýetlenilen bu tiýil kömek ulaglarynyň häzirki zaman lukmançyk talaplaryna ylak derejede injamlaşdyrylynyny aýdyp, täze tiýil kömek ulaglarynyň açarlaryny dawarly ýagdaýda saglyk goraş we derman senaty ministri Aman Nepetow goşurdy. Lukmanlar halkymyzyň, gaýratyn ýurdumyzyň ýaş raýatlarynyň saglygy, olaryň durmuş derejesiniň ýokarlanmagy hakynaky iýlikderli aladasy üçin mehriban arkadagymda tüý sürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar. Kahraman prezidentimiz, sizin başçylygyňyzda ýurdumyzda ýurt bähbitli giňerimli işler amala aşyrylýar. Bugun Daşoğul welaýatyna sapar bilen gelmeňiz bizim welaýatymyň raýatlaryny, ähli saglyk goraş işlerini hasda begendirdi. Bizim her birimiz üçin bugün tarih waka uruldy.
Hormatly arkadaşlarymyz, siziň vilayatimizde şuň künde häzirki zaman lukmançyk enjamlary bilen üçin edilen täze tüýkömek ulaglaryny bermeňiz biz saglyk goraýşy işgärlerini hasda begendirdi. Alim prezidentimiz, siziň ilatyň saglygy barada edýän aladalygyňyz üçin size köp sag bolsunlar aýdýar. Biz saglyk goraýşy işgärleri mundan meýlekdegen watanymyza, halkymyza başarnygymyzy, bilimimizi gaýgyrman işlejekdigimizi sizden andyrýar. Lukman prezidentimiz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, iýlik bähbitli alyp barýan işleriňiz hemişe urawaç bolsun. Hormatly prezidentimiz. Hormatly prezidentimiz Lukmanlar bilen bolan söhbetleşikde çağalaryň saglygyny goramak ulgamynyň işiniň kämilleşdirilýändigini, onuň häzirki zaman lukmançyk enjamlary wirur terişleri bilen üçin edilýändigini bellädi. Şonlukda alymyň ýokary gadananlaryna sany ulgamyň täsil tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna mühim ähmiýet berilýär. Bu bolsa lukmanlary hasa bilim sepkitleri eýilmäge ruhlandyrýar. Arkada prezidentimiz, sizin halkymyzyň saglygyny goramak, sagdyn durmuş ýörelgelerini ornaşdyrmak barada edýän aladalarymyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Size janyňyz sag, ömrüňiz uzak, iýlik bähbitli işleriňiz elmidama ruwaçlygy betlensin alym prezidentimiz. Hormatly prezidentimiz insan saglygynyň goraryny durýan lukmanlara işlerini üstünlikleri arzu etdi. Soňra Mehriban arkadagymyz Daşoğul şäherine täze gurulan Türkmeniň Agoý binasynyň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Yelden yoğurup kamış kulak pedevler, aylı bu giyrette yürekler soğusur. Atsak durup, altın hava kaptırıp, koyun damarası, iğnelerden asar. Altyazı
Soňra mehriban arkadagymyz bir de guralan sergini sinledi. Sergide paýgazy pederlerimiziň taryhyň dowamyny döreden milli gymmatlyklary, haly we haly ölümleri, işine ussat ýergärleriň elinden çykan şaýtepler, bidi wysfaplar görkezildi. Şeýlegen bir ýerde Daşoğul vilayetine mahsus bagçylyk sungaty, saat gurallary, milli libaslar, bisebitin durmuş lugamaryda gurrun berýän maglumatlary, bagyzy gymmatlyklara möhüm orun berilipdir. Beýik görnüşler türkmen halkynyň köpügürli dürejlikli zekiýini, onuň baý medeni taryhy mirasyny, halkymyzyň milli gymmatlyklara bolan söýgüsini açyp görkezýär. Munyň özi täze taryhy zamanamyzda halkymyzyň asarlaryň dowamyny döreden diýip desurlaryna goýulýan hormat aňladýar. Mehriban arkadagymyz umumilli we halkary ähmetli çäreleri, bayramçyk dawarlaryny guramak üçin niýetlenilen binanyň içki bedeglerini sinledi we onuň enjamlaşdyryş aýratynlyklaryny tanışdy. Beýikligi 45 metrden gowrak bolan nurany bina Daşoğul şäheriniň görküni artdyrdy. Onuň gurulşygyna binagarlyk sungatynyň öňde barjy gazananlary peýdalandy. Gurulşyk serişleriniň oýlançykly ulanmagy, onu ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi binanyň kaçanlygyny şertlendirdi. Türkmeniň Agoý binasynda giňme çörül şäherleri, medeni köpçülikliň dawarlaryny geçirmek, bayramçyk konsertlerini guramak üçin ähli zerur şertler döredildi. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde vilayetin sungut saatlarynyň bayramçyk konsertine tomoş etdi. Alkyş aýdýas arkadagy atly edebi aýdym taýly kompozisiýa konsertiň üýe bolşy bedeg boldy. Daşoğuň Nur Muhammed Andaliýew adyndaky taýly drama teatrynyň artistlarynyň hemde vilayetiň birleşen folklor we tanys toparlarynyň bilelikde ýerine getiren bu aýdymy gahrman arkadagymda hakyky ählik söýgüsiniň we buýsanjynyň beýanyny öwürli. Vilayetin çağılır we yetkinjekleri toparlary öz çykyşlaryna özlerine bagtyar çağılıgy, pederlerimiziň bilin täplerini ele almagy döreden mümkinçilik hemde ajaýyp geljege anamy sowgat beren watanymyza, milli liderimize şähersiz söýgülerini beýan etdiler. Türkmen halkynyň asarlaryň jümmüşinden gaýdýan hemde biziň günlerimize aýygyl saklanýan täplerini çökrelendirýän halk aýdym taýlary, şonuň ýaly nusgawy eserler konsert maksatnamasynyň agramly bölegini dizdi. Giňişlerin konsert maksatnamasynda häzirki zaman türkmen sungatynyň ýeten bilent derejesi, onuň üren köp türlü ugurlary şöhrelendi. Artistleriň ussatyk bilen ýerine getiren çykyşlarynyň her biri ýokary dürejlik häýetine eýe bolup, tomarçylaryň ruhuny galkandyrdy. Kim görse yüze filan keramat gelin kurte, mukaddesni katoydan alamat gelin kurte. Coşali ben coşali, yüreğimde coşali, vatandaşın şanına, arkadağın şanına, aydım aydım coşali. Vatandaşın boynunda, Türkmeniyin vakti var, mirasa sarpan için, sambol edilir kağıda. Bagşylar halkymyzyň milli sungatynyň köpegüşünli eserlerini ýerine getirdiler. Ajaýyp libaslar, milli saat gurallarynyň ulugy ýakymly owazlary, güçlü aýdymlar ýygnananlarda gadymy hemde baky juwan ýurdumyzda bu ýysanç döretdi. Meşhur aýdymçylar we sadanlar öz çykyşlaryna ýedi ýarmydy täze taryhy ýamyň bilent dürejlikli kuwatyny, hormatly prezidentimiziň başçylygyna diýipginli ösüşleriň, halkymyzyň midemet bütügliginiň we agzybirligiň ýoluna amal aşyrylýan bilent özgörtmeleri hemde ýetiren sepkitleri wasp etdiler. Aýdym tazy çykyşlar ýürüýte häzirki zaman enjamlarynyň
hem-de sany tehnologiýalaryň kömegi bilen döredilen bedeglere beslendi. Bu bolsa bayramçyk şäheriniň ýatdan çykmajak fursatlaryna urildi. Türkmenistanyň prezidentiniň Akalteka atçylyk toplumynyň Galkynyş milli at üstünäki oýunlar toparynyň ajaýyp çykyşyny bayramçyk konsertine gatnaşçylar şowkunly il çarpışmalar bilen aşadylar. Häzirki döwürde Galkynyş milli at üstünäki oýunlar topary diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem onuň çäklerinden daşardy da giňden tanalýar. Hormatly prezidentimiziň başçylygy bilen döredilen beý topar inçemegedek iri halkary gözden geçirişleriniň hem-de sirk sungaty festiwallarynyň awraýyl bayraklarynyň eýesi boldy. Inçemegedek halkary Grand Prix bayraklaryna münasip bolan beý topar häzirki wagtda daşary ýurtlarda da uly meşgullyga eýedir. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ahal tekebedigi, watanymyzyň dürüjlügiň we gülläbet üçin täze bilentliklerine tarap okunly hereketiniň, halkymyzyň dürüjlük paýgatynyň, milli mirasymyzyň dowamytlylygynyň ajaýyp janly nişany urildi. Ahal tekebedigleri milli hemde dünýä medeniýetiniň gaýtaranmajak taryhy bölegi bolmak bilen ýurdumyzyň gadanýan bilent sepkitleriniň, bederlerimiziň ardy üstegleriniň durmuşa geçirilmeginiň öýüz bolşy, şöhlenmesi boldy. Davaranyň dowamynda Galkynyş milli at üstünäki oýunlar toparynyň täze döreden çalyşlaryň bilen çykyşlary, taryhy ähmiýetli şanly wakalaryň hormatyna guralan şäherlere ajaýyp bayramçylyk sowgaty boldy. Amma adamzat medeni baýlygynyň bölegi hüküminde dünýä derejesinde karar edilen hem-de milli medeniýetiň sazlaşygyny we ruhuny özüne jemleýän güç tepdi, wilayatyň dürüjlük toparlary tarapyndan aýratyn joşun bilen ýerine getirildi. Şäherä gatnaşlaryň birlikde ýerine getirmegine ýanglanan watanyň buýsonjy Ediz arkadaga aýdym dawaranyň jemleji porzatyna urildi. Ol tomurçlaryň kalbyny milli liderimiziň ýol başlygynda özüň ödürüjlüğün ýoly bilen anamly öňe barýan garaşsyz bitarap watanymyzda bolan duýgu bilen gurşap aldy. Watanyň buýsonjy Ediz arkada uluk ýaşa arkada şöhret şanzide arkada uluk yaşa arkada bakı yaşa arkada şöhret şanzide arkada uluk yaşa arkada bakı yaşa arkada şöhret şanzide. Soňra bitirilýän beýik işlere hoşarlygyň nişany hökümine hormatly prezidentimize Daşoğul vilayetiniň ähli ilatynyň adyndan sowgat gowşurly. Şanly waka münasibetli döwlet başçylygymyz hormatly mehmanlaryň kitabyna ýadygärlik ýazgy ýazdy. Hormatly prezidentimiz Türkmeniň Agoý binasyna täze awtobusy sowgat berdi. Soňra mehriban arkadagymyz bu ýerde toý sadakasyna gatnaşdy. Hormatly adamlar garaşsyň şanly 30 ýyl bayramy ýetip gelýär. Bunu mene bayramçylyga aslap gadymy Daşoğul topragyny toý betlýär. Türkmençilikden hem toýlar toýulaşýar.
Bugünküne hem geçirýän dawarlarymyz hem Gurban bayramy bilen gawat geldi. Şoň üçin men ýendirgeksin ähliňi hem Gurban bayramy bilen gutlaýan, gadymetden gelýän hem däp desulunu buli hormat goýýas. Şu däpden uğralyp häzir Türkmenistanyň müftisi çewerek çykyp bersin. Aýdýar. Türkmenistan müftisi teberek çıkıp yurdumuzun güllä besmegini, hormatly prezidentimizin il yurt bähfetli beýik işleriniň mundan meýlekde rawaj almagyny dilek etdi. Ey Allah'ım, göz başına asırlarına apqaydan, öz bolşly milli däp desulunda eýip, gormak, döretmek ýoly bilen, raýatlaryň ýaşaş durmuş şertini hatly gowlanyrmakda beýik tutumy durmuşa geçirýän garaşsyz we baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň belet mertebeli prezidenti, il güými alkyşyny gazanan arkadagy hormatly gahrmanymyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň jan sag başydyk ömrü uzak ýurda atyda halk parahat bolup özüňden hemişe görünmez beladan beterden howpdan hatardan aman saklap il ýurtdaşyt alyp baran işlerinde rawaj eyle. Ey Allah'ım, mukaddes garaşlygymyň sanly 30 ýyllyk bayramy batagynda Türkmenistan parahasynyň we anansman watanynyň bu sähetli gününe goýun 361 Qadim daşaw toprağında hormatly haz arkadan märek şadamlar bilen açyşyna akbata berilen ýaşaş jaý toplamy döwletli maslahatlaryň geçiriljek ýeri bolan Türkmeniň akyy hemde köpçüliklen dawra çärlen geçiljek binasy gutly märek bordun howrkan dowamatlary dowamurdun. Ey Allah'ım, sahawatlaryň hoş niýetligiň hemde insanperwerliň bayramy bolan mukaddes Gurban bayramynyň bu günkü gününe hormat hasy arkadamyzyň berýän toý sadakatyndan okulan ayet dualyň hasyl bolan saglar baş edik. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem ansabynyň her türkmeniň mukaddes ozundan umydar bolanyň hususany baş edik. Hormatly hazy arkadamyzyň kyblaty ödüniň manini ömrüni merdana halkymyza we mehriwan watanyny başydan ýetiler ýaşlymyz Berdimuhammed ol Malikul Ağaň ruhlaryny baş edik. Oy olaryň ýatanlar ýagty jaýlary cennet, ruhlar şad bolup imanlary hemra bolsun. Ey Allah, bunlar diyarymyzda giňden toýlanýan Gurban bayramy ähli türkmen halkymyz üçin gutly märek bolsun. Berýän Gurbanlyklarymyz edýän duha dilelerimiz hakyň derýasynda kabul bolup geljek märekelerde hormat has arkadagyň saýasyny bütün türkmen halkymyň şular az ýylykda, jewslikde toýlamak meser elep, goý hemis has arkadan bilet bas aman bolup, il ýurtdaşlar baran işler rawat bolup, ilim zatyda ýurdun parahat bolup, ýyllarymyz bereketli, tasaklaryň yrtgaly döwletli bolsun. Ve qur rabbi enzilni munzalan mubarak ve ente hayrul munzilin. Amin ya rabbal alamin. Soňra toý sadakatna gatnaşanlara nahar çekildi. Gurban bayramy bilen utgoşan şanly wakalaryň hormatyna berilen toý sadakatna gatnaşanlar milli tagamlardan nadyp arkadaky prezidentimiziň tagallasy bilen bir karar bolan bagtyar zamana bolan onç duýgularyny beýan etdiler. Munyň özi halkymyzyň döwletli tutumlary agzybirlikde gatnaşýanlyklarynyň aýdyň beýany urildi. Soňra berilen toý sadakatnyň kabul bolmagyny dilek edip Türkmenistanyň müftisi aýet töwgiri goýdy. Mehriban arkadagymyz toý sadakatna gatnaşanlara gildenip şeýle diýdi. Hormatly adamlar, ey vatandaşlar, Gurban bayramy gutly bolsun, edilen hem dua dilekler kabul bolsun. Geleginde bir bagşulanmady, dürüzlük hem işgärlerini görkezden inçe sunugy üçin ählime minnetdarlyk bildirerik. Sağ olun size. Edi vatandaşlar, elmezamine şunyalık, sağlıkta hem toylorda görüşürük. Köp sağ olun. Soňra hormatly prezidentimiz Daşoğul şäheriniň halkara howa menziline geldi we bu ýerden Daşoğul vilayetine bolan iş saparyny tamamlap paýtagtymyza gurady. Biraz salamdan hormatly prezidentimiziň uçary paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip gonni. Uly dawralara beslenilip açylyp ulanmaga berilen hemde Daşoğul şäheriniň binagarlyk keşi bilen ajaýyp tazaşygy emele getiren döwrewap binalaryň gurulşygyna, olaryň bede gaýratynlyklaryna we açyklanýyş ulgamyna peýdalanan täsir usullar olaryň agşamky görküniň has güzel bolmagyny şertlendirdi. Elem oşar öwüşgünli açyklar
binaların görküne hassa görk goşdy. Bu görnüşler yurdumuzda arkadag prezidentimizin başlangyjy we tagallasy bilen bina edilýän häzirki zaman durmuş maksadyly deskalaryň kurulşygyny toplumlaryň we üýsün tejribeler esasyna çemeleşilýändigini äşkar edýär. Halkymyzyň bu ýysanjyny goşulandyran bu binalar wilayatyň ilaç üçin ajaýyp toy sowgatlaryna urildi. Orta Türkmenistan'ın prezidentinin gol şeker etminamat bilen tanşediyaz. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Jumagil Şipir Muhammedoviç Jumagilji we Türkmen Maşy Paýdarlar Täzeçilik Bankynyň müdiretiniň başlygy wezipetine saýlamak hakynda bu bankyň paýdarlarynyň umumy ýygnagynyň 2021-nji ýylyň 9-njy iýulyna çykaran birinji karary tasdiklanyldy. Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedov, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmony onuň aýal dogany Kurbanby Rahmonowanyň beýwagt aradan çykmak zerarly çuňur gynanjyny bildirdi. Şu hasratly pursatda siziň gynanjyňyzy paýlaşýaryn, şeýle-de size we maşgalaňyzyň ähli agzalaryna sabr, takat we ruhy durnukluk arzu edýärin. Beýik Allah Tagaladan merhumyň ýatan ýeriniň ýagty jaýynyň cennet bolmagyny dileýän diýilip gynanç hatyna belenilýär. Watan habarlar gepleşigimizi dowam edýär. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň adyna Gurban bayramy münasibetli gelen gutluglary bilen tanşedýär. Elkinji tanıştyrjy gutlugymyzda şeýle diýilýär. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Meliqulyewич, gaderli doganym. Azerbaýjan halkynyň adyndan we hut öz adymdan size hemem Türkmenistanyň ähli halkyna ruhy jewsligiň, raýdaşlygyň, dost doganlygyň nişany bolan Gurban bayramy münasibetli tüýsürek gutlaýaryn. Bu ajaýyp bayramny size berk jan saglyk, bagtyarlyk, işiňizde üstünlük, doganlyk Türkmenistany bolsa parahatçylyk we rowaşlyk arzu edýän hormatly muklen Ilham Aliyew, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Bolsada şeýle sözler bar. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň al-Hedratiňizi hemem Türkmenistanyň halkyny Gurban bayramy münasibetli mähirli gutlaýan. Goý bu mukaddes bayram bizi tutuş adamzadyň bähitlerine, asylly işlere ruhlandyrsyň. Siziň al-Hedratiňiz meniň şuňur hormat goýanyň maradaky inanyrmalarmy kabul ediň. Rodrigo Roa Duterte, Filipinler Respublikasynyň prezidenti. Bolsada şeýle setirler bar. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň al-Hedratiňizde mukaddes Gurban bayramy münasibetli mähirli gutluglary beýan edýän. Goý bu nurany bayram siziň dostlukly ýurduňyza hemem tutuş islam dünýäsine bagtyarlyk we raýdaşlyk getirsin. Gudraty güýçli Allah Tagaladan siziň al-Hedratiňizde jan saglyk, bagtyarlyk hemem awadançylyk eşilmegini dileýän. Siziň al-Hedratiňiz meniň iň gowy arzuwlarymy hemem size şuňur hormat goýan maradaky inanyrmalarmy kabul ediň. Başar al-Assad, Siriýa Arab Respublikasynyň prezidenti. Bolsada şeýle diýilýär. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti doganym Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň al-Hedratiňizde mukaddes Gurban bayramy münasibetli mähirli gutluglary hemem iň gowy arzuwlary iýerýändiň meşatyryn gudraty güýçli Allah Tagaladan siziň al-Hedratiňizde berk jan saglyk we bagtyarlyk, doganlyk türkmen halkyna hemem ähli musulman ümmetina bolsa awadançylyk, öňüdüşlik we raýdaşlyk eçilmegini dilek edýän. Siziň al-Hedratiňiz şuňur hormat goýanyň maradaky inanyrmalarmy kabul ediň. Siziň doganyňyz iki mukaddesliň hyzmatkary Salman bin Abdulaziz Al Saud, Saud Arabistanyň paşasy. Toýlary toýulaşýan edi diýarymyzda musulman dünýäsinde giňden belenilýän pek göwnüň, hoşnýetliň, agdybirliň hemem dost doganlygyň bayramy bolan Gurban bayramynyň 2-nji günüň dawarlarym uludan tutuldy. Güneşli ülkemiziň çar kunjuna şadlyk şowkun, ýokary ruhletlik hökm sürdi. Gurban bayramynyň dawarlary ýurdumyzyň ähli kunjuguna dürli uşgunlarda özü beýany tapýa. Bayramçylyk münasibetli çärelen geçirilýän ýerlerine millilik aýdyň duýlýa. Bu owudunlyk uly toýluň ýokary ruhlentligi beslenýänini görkezýär. Garaşsyz beýtarap döwletimiziň alp barýan parahatçylyk söýji, hoşnýetli goňşuçylyk siýasaty bugün dünýä ýaňsalýar. Türkmen halkynyň bütün taryhynyň dowamyna parahatçylyk we agdybirliň, hoşnýetli goňşuçylygyň tarapdary hökmüne ikrar edilip gelinen halk dagna
Gurban bayramynyň dawaralary öz boşy suwtnamadyr. Mübarek Gurban bayramy ýurdumyzda her ýyl ähli halk bayramy hökmünde döwlet derejesine giňden we dawaraly bellenilýär. Gurbanlyk türkmen halkynyň milli däplerini, ruhy ahlaky matlyklaryny özüne jemleýän ajaýyp bayramdyr. Bu bayram insan perwerligi, ruhy pekligi ündeýär. Halklaryň arasyndaky hoşnýetli gatnaşyklary we dost dogunlygy hasam berkidýär. Garaşsyz watanymyzyň ähli şäherlerini we owalaryny bay mazmunly milli däp desturlarymyza esaslanýan dawarlar geçirilýär. Ýurdumyzda Gurban bayramynyň giňden bellenmegi, mähriban halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşda ýaşaýanlygyny, agdyberligini we jewitligini, edi-diýarymyzyň ösüşliň ýoly bilen öňe barýanyny aýdyn görkezýär. Ýürüýte merkezlerde tutulan giň gowrumly bayramçylyk dawarlary köp adamly bolup, olara bagtyar raýatlar gatnaşdylar. Mukaddes Gurban bayramynyň dawarlarynyň dowamyny sunugat işgärleriniň çykyşlaryna giň gerim berilip, sunugatyň ýaş muşdoklarynyň belent joşun hemem ustatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym saatlaryny, tanslaryny, hormatly prezidentimiziň alparýan ýurt behwetli tutumly işleriniň garaşsyz hemem baky beterip aty watanymyzyň, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň, eşeretli zamanamyzyň, tebigat gözellikleriniň, milli Gurban bayramynyň wasfy belentden ýetirildi. Folklor çykyşlaryny bolsa, ýylgynymyzyň mukaddes Gurban bayramy bilen baglaşykly gadymdan gelýän dep desturlary, edem galymlary çeperkeş bilen üstü bilen janlandyryldy. Umuman mukaddes Gurban bayramynyň dawarlary ýurdumyzyň ähli kunjoklaryny ýokary ruhlentligi gowun öterje duýgulary beslenip belenip geçildi. Mübarek Gurban bayramy günlerine beriljek sadakalar berkarar watanymyzyň gullap etmeginiň, mähriban halkymyzyň awadançylygynyň hatirasyna ediljek doga dilekler beýik bir baryň dergähinde kabul bolsun. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 21-nji iýulda saat 20-den 22-nji iýulda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistan Howa Maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balqan vilayetini ýetgäpdiren bulutly howa bolup Demrazykuna tardan teli sekunda 8-13 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 23-28 gradus mayl, gündüzüne 36-41 gradus ıssy bolar. Ahal vilayetini ýetgäpdiren bulutly howa bolup Demrazykuna ordan teli sekunda 8-13 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 24-29 gradus mayl, gündüzüne 37-42 gradus ıssy bolar. Mara vilayetine ýetgäpdiren bulutly howa bolup Demrazykuna ordan teli sekunda 8-13 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 23-28 gradus mayl, gündüzüne 36-41 gradus ıssy bolar. Lewap vilayetine atken bulutly howa bolup Demrazykuna ordan teli sekunda 8-13 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 22-27 gradus mayl, gündüzüne 35-40 gradus ıssy bolar. Daşy vilayetine atken bulutly howa bolup Demrazykuna ordan teli sekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 20-25 gradus mayl, gündüzüne 35-40 gradus ıssy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda atken bulutly howa bolup Demrazykuna ordan teli sekunda 7-10 metr etýän şemal ösür. Howa gecesine 27-29 gradus mayl, gündüzüne 39-41 gradus ıssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 22-sine magnet hadisesiniň dornukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Ediz watandaşlary häzirki wagtda Tomuz pasynyň dowam edýän günlerini howanyň gyzmagy netijesinde günüň ýetiş şöhlesiniň adamyň saglygyna ýetirýän ýaramaz täsiri güçlenýär. Bunyň täsiri aýratynam saat 10-den 17-çe güçlü bolýar. Hemem günüň gyzgyn howry saat 20-çe dowam edýär. Şeýle-de howanyň düdümindäki tozan bölejikleriniň kadadan 8 götürüm artmagy bilen howanyň şertleriniň adam bedenine ýetirýän täsiri artýar. Şuňa bagly howanyň oňsy
täsirini öňüne almak üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy, hemem Thomas Patriny bunyň ýeti şöhlesinden gorunmagy maslahat berýär. Mehriban elişler, bulary berja etseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşler ewetlenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.